Prezident Vladimir Zelenski Russiýanyň ýurdun gündogry tebitlerini ele geçirmek ugrundaky hüjümlerini ýaýbanlatyrjakdygyny çaklaýar. Bu ağırlykda Ýewropa Birleşiginiň liderleri şu hepde duşup Kiýewiň blogyň düzümine kabul edilmek boýunça ardasyny tizlestirilen görnüşde goldamak mümkinçiligine gararlar. Zelenski Russiýanyň başladan dowly girmili urşundan bäri 4 ay çemeti wagtdan soň 19-njy iýunda giýişlerden çykyşynda Russiýanyň şu hepde gazaply hereketlerine ýaýbanlatyrjakdygyna garaşmalydygyny duýdurdy. Очевидно, що варто очікувати від Росії посилення ворожої активності. Zelenski Ukrayn gorunç güýçlerini gözüňde tutup biz taýarlanýarys, biz taýýar diýip giýişlerden çykyşynda mälim etdi. Ми готуємось. Ми готові. Russiýanyň 24 fevralda Ukraina itaatsyz hüjüm etmeginden bir näçe günden soň Kiýew Ýewropa Birleşiginiň agzalygyna kabul edilmek boýunça ardasyny tapşyrdy. Rus hüjüminiň netijesinde sebitde dören regional howpsuzlyk wekilleriniň arasynda Moldowa we Gürcistan hem Ýewropa Birleşiginiň düzümine girmek boýunça ardalaryny tapşyrdylar. Ýewropa Birleşiginiň 27 agzasynyň ählisi 23-24 iýun aralygynda duşup dalaşgärleriň ardalaryny ara alyp maslahatlaşarlar. Geçen hepde Ýewropa Komissiýasy Ukraina we Moldowa üçin dalaşgar statusynyň berilmegini maslahat etdi. Sol bir wagtda ol Gürcistanyň ýene bir jaý etmeli şertleriniň bardygyny belledi. İslendik agzalyk prosesiniň tamamlanmagy köp ýyllara çekip biler. Bu ağırlykda 20-nji iýunda ýerden Ukrainanyň başgaryş ştabynyň beren maglumatyna görä, Rus baswalyjy güýçleri Severodonetsk şäheriniň golandaky tebitleri raketa we artilleriýa darbalaryny ýagdyrýarlar. Şeýle-de su 25 kysymly uçurlar bilen ençeme ugru boýunça hüjüm edýärler. Ukrain harbylary ýurdun gündogurundaky Donbas tebitiniň möhüm şäheri Severodonetskiň gözegçiligi ugrundaky tebüşleriň dowam edýändigini aýtdy. Maglumata görä Rus güýçleri ençeme Soltanda Liman, Avdiiv we Zaporojye ugrulary boýunça Ukrain birikmeleriniň täzeden toparlanmagynyň öňüne almagy tinançýarlar. Rus prezidenti Vladimir Putin Ukraina garşy hüjüme geçip, Soltanda ozalky post-sowet goňsusynyň günwatar bilen integrasiýasynyň öňüne almagy maksat edilipdi. Emma ýagdaýlar Kremliň çaklaýşyndan hat haýal özürüp başlady. 17-nji iýunda Putin Ukrainanyň Ýewropa Birleşiginiň agzalygy boýunça hiç hili garşylygynyň ýokdugyny öňe sürdi. Emma Kremliň metod wekili Birleşigiň agzalarynyň ýakynda özara harby hyzmatdaşlygy artyryp başlandygyny ünsi çekip, Moskwanyň Ukrainanyň ardasy boýunça ilerlemelerini ýakyndan ýazarlaýandygyny mälim etdi. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg geçen dinç günleriniň dowamında eden çykyşynda Ukrainadaky urşuň ýyllap dowam edip biljekdigini duýdurdy. Şeýle-de ýaranlyň bahalar näçe ýokary bolsa hem Kiýewe goldaw bermegini dowam etdirmelidigini aýtdy. Bu ağırlykda Ýewropa Birleşiginiň baş diplomaty Russiýany Ukrainadaky duran gallanyň çykarylmagyna mümkinçilik bermän hakyky urus jenaýatyny amala aşyrýandygyny aýtdy. One cannot imagine that millions of tons of wheat remain blocked in Ukraine while in the rest of the world people are suffering hunger. This is a real war crime. Bir tarapdan Ukrainada milyonlarça tonna gallanyň çykarylmany taklanýandygyny, beýlik tarapdan hem dünýäde adamlaryň açlykdan ejir çekýändigini göz öňüne getirmek hem kyn. Bu hakyky urus jenaýaty diýip Ýewropa Birleşiginiň daşary täsir boýunça başlygy Josep Borrell 20-nji iýunda çykyş etdi. Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan itaatsyz urşunyň arasynda ýurdun deňiz portlaryny böwetlemegi bilen dünýäniň itaatly galla eksportýorlarynyň biri Ukraina toplan hasylyny daşary ýurtlara çykaryp bilmeýär. Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleri 20-nji iýunda Lüksemburgda duşup, emele gelen bu ýagdaýlara mümkin çykylgany tapmagy tinançýarlar. Ukraina we günwataryň köp hökümeti Russiýany dünýädäki azyk üpsünçiligi krizisyny öz bähwitlerine ulanmakda aýplaýarlar. Mundan öň Moskwa halkary sanksiýalarynyň ýatyrylmagynyň öwedine Ukrain galla hasylynyň eksport edilmegine mümkinçilik döretjekdigini aýdypdy. Emma günwatar hökümetleri bular ýaly ädimi reddetdiler.